Tagam alýaňmy? Ha. Boldy. Gitdimi? Salam mähriban tomaşaçy. Dur-da, bir minut, Hydyr. Bolýar. Nemeden başlala, daway inçe gidelim, inçe gidelim. Ey, toşno bize geldi, madar şöyle. Biwepa ýar, biwepa ýar ýare. Näme täzelik Selbi? Täze klip çykdy. Aý tüweleme, pozdrawlýaýu Selbiçka. Luda! Ýaşka sen pomoýem tort gowurýadyň. Dawaysi kak raz bize Zyýat hilleri diýip täze magazin açylypdyr. Şondan tort zakaz Wiý edäýeli. onda bolda bol çapdyrak. Ýok ýaňkydan başlaýda ýaňky Gürle sen Salam mähriban tomaşaçylar. Ýok gowjak diýdi. Ha bolýa. Salam mähriban tomaşaçylar. Gowjak gowjak diýdi. Alo salam. Salam. Zyýatgil konditer önümleri diňleýär. Şu gyzymyň doglan güni bolýan şu gün oba tort bilen begendiräýjekdim-dä. Şu gün bar ejemiň agtyklarynyň biriniň doglan güni. Şoňa tort zakaz etjekdim. Bolýa bolýa tiz wagtda ertip bererler. Bolýa. Bor sag boluň gaýrat ediň. Sowetski ors mekdebiň ýanyna gelip şu nomere jaň etseňiz men özüm garşylap alaryn. Söwdaňyz üçin sag boluň. Essalawmalikim mähriban tomaşaçylar. Hemmäňizi mawy ekranyň öňünde görenimize örän şat. Ine synlaýşyňyz ýaly bu gün bir ajaýyp tort önümleri, konditer önümleri dükanyň açylyş dabarasyna gatnaşýas. Zyýat hil konditer önümleri size ähli hilli gowy süýjülik önümleri bilen tortlar, kökeler we başga önümler bilen toý dabaraňyza, saçaklaryňyzyň bezegi bolan iň süýji ajaýyp nygmatlary siz üçin hödürleýär. Onda kän wagt ýitirmäliň tomaşaçylar, biz magazynyň içine gireliň. Bahalar bilen tanyş bolalyň, tagamlar bilen hem tanyş bolalyň. Görşüňiz ýaly bärde eklerlerimiz bar, tortlaryň ähli görnüşleri bar, medowik, snikers diýýär, ýene medowik bar, biskwit bar. Ähli toýlar, sadakalar, doglan günler, lýuboý meropriýatiýaňyzy bezegi Zyýat hil saçagyňyzy bezärsiňiz. Mysal üçin tagzym dadyp görmäne-de mümkinçiligimiz bar. Salam mähriban tomaşaçylar, gadyrly podpisçikler, hemmäňiziň janyňyz. Hawa, mähriban muşdaklar ine nesip edenden Zyýat Hil hususy kärhanasy bal ýaly süýjülik tortuny Ýok, ilk göremok entek. Ýok, Snickers diýip dur-da eýýäm bal ýalylygynyň alamatda. Ine, esasanam aýtjak zadym Zyýat Hil Ýok, bir kärhanasy. bir söz aýtdy diýilsene bakynjyk. Bolanda sen aýdanda. Ýok, aýdyber, aýdyber. Aýt, aýt, aýt. Ýok, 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 aýt. Waleýkim salam aleýkim. Zyýat hilden size sowgat aldym. Sag bol tüweleme. Biz syla Hudaý sylasyn. Daşda. Zyýat Hil hususy kärhanasy. Şondan jaň gelýärmi? Hawa, hawa, dowam eder. Zyýat Hil hususy kärhanasynyň ajaýyp tortlaryny hödürleýär. Nesip edenden ine ýörite ugradypdyrlar sowgadyňyzy. Sag boluň mähriban tomaşaçylar. 862 10 02 43. 862 10 02 43. Ýene bir gezek gaýtalaýan, 10 02 43 belgä jaň edýäňiz, gysga wagtda size tort ugradýar. Hydyr. Zyýat Hil kärhanasy berekella şular ýaly owadan tortlary bişirýän ekenler. Içeňiz serkisýär, maňyz zylýar. Hawa, bir ajygan wagtyň nahar iýmän diňe şuny ýeňde-de boljak eken. Elbetde. Ýöne ýene bir zat bar Hydyr. Iş bizde galýar we ugratmaly diýen Ýok, ýok, üstüni elleme men şo ýerine goýdum alan zadymy. Ýok, yzyna bermeli. Reklama yzyna Reklama bermeli. bolýar. Äkidýärler. Sag bol Taryk jan. Işiň ugruna bolsun. Sag maýjyşja. Sag bol Taryk. Salam mähribanlar ine şu gün maňa Zyýat Hil konditer önümleri önümleri tort ugradypdyr sowgat sag boluň. Salam mähribanlar. Zyýat Hil konditer önümleri sylap sowgat ugradypdyr. Köp köp sagbolsun aýdýan. Sizem öz ýakynlaryňyzy begendirmek üçin doglan günde baýramçylyklarda Zyýat Hil konditer önümlerine jaň edip bilersiňiz. Görnüşine görä gaty süýji görünýär. Häzir iýip dadyp göreris. Size-de dadyp görmegi maslahat berýäs. Salam. Tort dakany geldi. Sag boluň. Swejiji. Oglanlar ýatlapsyňyz janyňyz sag bolsun işiňizde ullakan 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 üstünlikler gazanmagy ýene bir gezek arzuw edýäs. Näme elmydama halkymyzyň agyzy süýjäp dursa has gowy sizem hyzmatyňyzy etseňiz bizem Elbetde. hawa arajygynda käwagt arajygynda bolan wagtjygy hawa dadarys. Ýaşka ine tortymyza geldi. Görnüşe görä süýji torta meňzeýär şeýlemi? Hawa, şatlygyny çagyrarlar, şatlyk. Şatlyk. Hany. Bu ýagtylyň önümleri tordy şeýle bolsa beýleki önümleri söz ýok. Men ýene diýjek ýöne. Saçaklary bezär iliň, tortlary zyýat hiliň.